Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Toyota Rav 4 dostlar ýyly 2020 motory 2 ýarymlyk bahasam 14 mäli bahasam 16 müň dollar diýä dostlar bu gapdaldan kreladan azajyk degimi bar win koddan görersiňiz ony Reňki garadan aga geçen başga problemasy ýok maşynyň. O problema däl aýdyp geçenlerimem. Ine size maşyn raf çiçegi dostlar. Salon ýagdaýy, gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ine dostlar. Probeg 137500 probegde. Win kodunam goýup geçeýin oň size. Ine Win kodundan görüň. Ine size maşyn. Ine size RAV 4 dostlar. Garaskoý wariantdyr dostlar. LE. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde? Highlander-e meňzeýär göni. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň.